فرنام نام إن نجيثكم الحاكم الجائر المغير لأحكام الله تعالى. جائر ظالم. نام ظالم padişah Allah'ın hükmünü ayırıp yerine name başka hükümler bilen name yöreyen ve yörekeyen name padişah. Name kafirin ikinci olmuş. Ödüm in ervedi. Delili name Nisa suresinin 60. ayetinde Allah Teala name diye Elem tara ilellezine yez'umune ennehum amenu bima unzile ileyke ve ma unzile min qablik يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. ألم ترى نايل غوريان المسلمان ثم أقلر دي الله تعالى في غمامة نايل غوريان المسلمان ثم أقلر دي نامش المسلمان ثم أقلر يزعمون في شمانين وريان دل إيمان التكتين مولر دي أولر نايل غوريان دي دل نام ديالر دي أنهم أولر آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. قرلا فن سنا إينا القرآن وثنن أنك نام في غمر لرد نام ثنن أنك إينا ذاتر ده إيمان التكتير لردي. شو أطلع القرآن أنا نياسي ناقمة أنا نياسي لر. ها يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت. شنن فنهم نام طاغوتن حكمنا نام قايت مقلق استيالر. قافرن يادن حكمنا قايت مقلق استيالر دي. وحقيقة da onlara buyurulan zat namedi. وقد أمروا وحقيقة onlara buyurulan adam en yekfuru bihi. Allah'ın hükmünden başka hükümlerin hemmesini nama inkar etmeklik, kabul etmesizlik, iman etmesizlik buyurulmadı mı diye. Yani ne için olur beyttiler? Yuridu şeytanu en yudillahum zalalen ba'ida. Şeytan olur nama uzak menziller haktan nama ağdaştırmak isteyenler diye. Bunlar bir şeytanın nama rayına gittiler şeytanım öldürüm nama en sonunda şeytanın biri olup kalırlar. Tavagitten biri olurlar. İnne nama diye açıklamakla. Hâzâ ya'ummu kullu men hakeme bi gayri ma enzelallah beynen nâsi fil husumati vel münaza'at. Nama bu am diye. Dine prezident giren diye. Am. İstenlik bir adam diye. Ha? Adamların arasında husumat, dava cencel olsa, vel münazaat ve çekeleşikli meseleler olsa, Allah'ın hükmüyle hüküm etmeyen, başka hükümlerle hüküm etti mi, şu tağut. Düşündün mü? Misal için ovada ova yaşlılar oluyor, ovan arasında dava oluyor, ovan yaşlılar ne mi? Edim kılımlar esasında hüküm etti. Allah'ın hükmüyle hüküm edene. Tağut şu yaşlılar. نام حكم بينهم بالقانون نامت يا حكم بينهم يعني آدم لن أصنع دعوة جنجل والتضات نامت قانون أساسنا hükümet arasında. Misal name 4. kodeksin plancasına göre sen cezan şu dedi. Ya 60. kodeksin plan nemediğime göre sen cezan şu dedi. Ev bi'avaidil bedu ya da name vessellum diye. Ya da çarvalan name Öğlara ulanyan edim kılımlar var, deyat desturlar var, şoňora hüküm ettiler diye. Elleti aleyhel bedu vel qabail. Yani çöllege gittiler, hem çarvalar var, hem topbok tireler var. Her tirenin örneğin edim kılımcıkları var, qada kanunları var. Şoňora hüküm öğrettiler. Kur'an'ın bilýärler, hadisen bilýärler, İslam'ın bilýärler, Müslüman Allah'ın ve Resulü'nün hükümlenmeliğini bilýärler. Şonu dönemi bu zatlara mervet dalitme ama öz tiresinde, tayfasında, çarvasında bolan nama hükümlere, edim kılımlara nametti, hoşal bolli ve nama ödi esasında yasalan kanunu, ya daşından getiren kanununa nama arza bolvam adamlan arasında nama Allah'ın hükümlenmen, yankı hükümlerin. Şu kim bolya? Tağut bolya. Nam için? Ve a'rada an kitabillah. Ol Allah'ın kitabından, Allah'ın hükmünden yüze vurdu. Şunun mu? Allah'ın hükmünden yüze vurmayan olsa, Allah'ın Kur'an'dan yüze vurmayan olsa, ve ödem dille ben iman ettim diyen olsa, onunla gelle, Allah'ın hükmüne gelle. Hâzâ huve tağut. Kim bolya şu? Tağut bolya. Tağut demek ne midir? Kafir bolya. Tabi kafirin hem haysının kurumda da oturuştadı. En ulsi ol, piç küfür değil, olamıyor. Ya prastoy küfürüm değil, sadece kafirim değil, en necis kafir bolya. Tayyip, yahkumuna bi gayri ma enzelallah. Nama Allah'ın inirme nama Allah'ın iniren hükmülen hükümlenmen Allah'ın inirmedik hükmülen hükümleniyorlar.
Yani şu at Amerikan, Fransan ya Orsun tarafından yazılan kanunlar Allah'ın indiren hükmü. Ha? Allah'ın indiren hükmü değil. Ana şoň bilen näme adamlary öğretýärler. Ve yed'ûne enne hâzâ minel islâhi ve't-tevfîqi beyne'n-nâs. Gurletseňem näme? Ýok, biz Allah'ın arşyna çykmak niýetimiz ýok. Yani bu zatlarda da näme? Bir adamlary ılalaşdyrmak, bir adamlaryň arasyna gowluk etmeklik zatlar bar. Bulan üçin ne dedi? Düşündiňmi? Ters düşünmedi. Allah'ın hükmünden başka hüküm bilen ýöredimi? O diňe zulüm, jebir, jepa getirýär diýip düşünmedi. Şu hükümlerin içinde de näme? İnsaniyete bir peýdal zatlar bar diýär. Adamyň näme golundan tutup öňe ýokarlaryk iterjek zatlar bar. Bulan üçin ne dedi? Den ters düşünmedi. Bu kanunlar näme? Haýyrly peýdal zatlar bar diýär. Hada kedibun. Bu zatlan bary ýalan. Allah'ın hükmünden başka hükümde hayır yok oğlum. Şunu. Bar hayır Allah'ın hükmünde. Yani käbir adam diýbiler. Şunu. Başka şu yasama hükümlerin içinde de gowzat bar diýbiler, doğru değil mi? Yani biz näme diýek? Şu gowynam şolar Allah'ın hükmünden alanlar. Şununmy? Özleri şu tapılan hüküm değil. Sebäp diýip asıl adam dörenni. Kim bolup döredi adam? Musulman bolup döredi, doğru değil mi? Asıl näme ummata şirk düşýänçe adamlara baş bolup gedenler kimler? Peygamberler. Peygamberem näme bilen hüküm etdi peygamberler adamlara? Allah'ın iýinleriň hükmü bilen. Şeýdip asırlar boyu näme Allah'ın hükmü adamlaryň arasynda ýörelip näme? Hatta musulman we kafirň ganyna siňdi hak hüküm. Düşündiňmi? Ele soň bir topar şeytana özüň oýnudan soňra näme etdiler? Çykdylar. Ine çyksalar näme? Şu hak hüküm olan zihininde ganyna gally. Düşündiňmi? Şoň üçin adam şu wagt näme hüküm etse azda kenne içinde bir hayır peýdalat bolýar. Onu bir inkar edemez. Ýöne şu hayır peýdaly mesele şunda çykýar. Şu adamyň ýasama kanununa tapylan hayır dinne ýokmy ýa dinne de şu ba. Ana şonu gurrum çykýar. Näme Fransan kanununa gowdatlar ba, dogry dämi? Şu gowdat dinne barmy ýok biziň dinimiziň hükmünde? Ba, şunun emma dinimizde gowluklar şu kanunna barmy? Ýok. Onda haýsy kamil bolýar. Allah'ın hükmü kamil bolýar. Kommunizmin hükmüne, kommunizmin hükmünde käbir gowdatlar barmy ýok? Ýok, ýöne jedel etdik utulluk badi bolýar. Ödem biram däl eken, kän eken. 3 tane gowdat bar eken. Onam näme köpeldi aýtýar. Şunun kommunizmde gowluk ýok. Ýöne jedel etdik utulluk 3 tane gowluk bar eken kommunizmde. Şu gowluk biziň dinimizde barmy ýok? Ba. Emma biziň dinimiz näçe tane gowluk bar? Kimde kim siziň diniňizde näçe gowluk bar diýse näme sen akmak diýär. Biziň dinimiziň gowlugy sanalanat, biziň dinimiziň hemmesi gowluk. Düşündiňmi? Yeketek bütewi gowzat Allah'ın dini. Şoň üçin siziň diniňizde näçe zat gow diýse beýdime diýär. Düşündiňmi? Biziň dinimiz siziňki kommunistler gowlugy sanalýar. Düşündiňmi? Biziň dinimiz bütewi gowluk. Ine biziň dinimiziň gowlugy şu kommunizmde barmy? Ýok. Ine kim kamil bolýar? Kimiň dini, kimiň hükmü kamil bolýar? Allah'ın dini. Şoň üçin Allah'ın dinine gelmeli bolýar. Allah'ın hükmüne gelmeli bolýar. Şoň üçin kimde kim ýok. Siz näme öte geçýäňiz? Näme bilip ýa bilmesizlikden biziň hükümlerimizde de bolan gowluklary görmedik bolýanyda. Ya görmedik bolmakda da o hükümü sen aýtmadyňda biziň hükümimizde we biziň dinimizde we onu görmek gerek gal. Şundmy? Sen aýtmaýan biziň dinimizde o zat. Sen o kanunyny ýazmaýan biziň hükümimizde bar. Şundmy? Onu senkini bize görmek gerek gal aslan. Şundmy? Biz olara näme siz ýalançy kezzap diýär. Şoň üçin olanlaryna Fransan kanuny Fransan oglanlaryny öýler gurgun berýär. %30% İslam hükmünden alınan. Şununmy? Ýöne ol Allah'ın hükmü diýip almady olar. Şununmy? Öz behwitlerine peýdasy bardy. Şoň üçin aldylar. Şununmy? El-islahu la yekunu illa bi kitabillah. Olanky ýalňyş. Olan hükmünde hiç gaçan adam düzeltýän wagtlar ýok. Hakyky adamlaryň arasynda diňe Allah'ın kitaby bilen düzeltip bolýar. Adamlar öňe diňe Allah'ın kitaby bilen ertip bolýar. Şununmy? Ýöne musulmanlar öz dinleriniň hakykatini bilmediler. Şununmy? Taýip, musulmanlar öz dinleriniň hakykatini bilmesizliklerine näme sebäp boldy? Öz dinlerine garşy giden kafirleri görüp tutdylar. Şununmy? Fransada näme zabastowkasy boldy? Fransan halky näme öz dinleriniň garşysyna gitdiler.
Näme üçin? Dedim olan dini hakiki din näli? Yasama dini. İnsan dinini näme bozdular? Şeydibem olan dinini adamlar halklarına näme fütön gorkodylar. Eziyet gorkodylar, zulüm gorkodylar. Şunun hakiki gowynam näme gow diýip saýy bilmediler. Şeydibem halk çydama näme şu yasama bir topar adamlar tarapyndan näme yasalan toslanan dinin karşısına çıktılar. Allah'dan inen dinin karşısına çıkmadılar. Ýöne yasama dinem bolsa şu döwrüň Fransan poplary şu dinlerini näme diýip atlanlar ýadylar. Din ýadylar, dogry dämi? Ýöne hakykatda Allah'dan inen dinimi ýa-da şolong tarapyndan yasalan toslama dinimi? Yasalan toslama dinini ödüm diňe poplar we dinarlar gatlygyny kanagatlanlar ýady. Şolong behwidine hyzmat etdi ýady. Olardan aşağıdan ama fiyadal, garip gatlygyna hiç ne peýda beren atdy. Olaryň öz gatlygyna näme ulanır ýaly peýda beren ýaly gatdy. Ondan aşağı gatlyk näme bu sütömü, bu näme jebir jepaçydaman zabast bolup ketdiler, näme agdardylar. Dini hökümeti ayırdılar da näme etdiler Fransada? Dünýäwi hökümeti getirdiler. O hakykatdan hem näme össü şu halk. Öňe gitdi. Dogry dämi? Öňe gitdi bolin Fransan halky näme diýdiler? Bizim öňe gitmekligimize sebäp bolan, gitmesizligimize sebäp bolan zat näme? Din eken diýdiler. Şunuňmy? Bizim ýa-da sebäp bolan zat näme eken diýdiler? Din eken diýdiler. Olar pikir etdiler, şu din Allah'dan inen dindir öýtdiler. Şeydibem Fransa össü, iqtisadiyet taýdan, sunnat taýdan, medeniyet taýdan össüler. Näme? Hatta şu başçylaryny gurdular. Ýokdur Fransadan başga ýerde. Ösenler üçin gurdular da. Ýöne olar näme etdiler? Şu yasama toslama dini Allah'ın dinini öýtdiler. Şeydibem näme etdi? Olan arasynda ilhat döredi, ateizm döredi. Din eken adamyň näme ýa-da galmaklygyna sebäp bolýar. Din belli bir gatlyga halagatlanýar, ýani belli bir gatlygyň behwidine näme hyzmat etýän zat eken diýdiler. Şeydibem näme ateizm ýaýrady. Näme dünýäwilik ýaýrady. Dünýäwilik diýmek dinsizlik diýmek. Aslında odan dünýäwi adam diýilýär. Aslında dünýäwi adam diýmek kafir adam diýmek. Ýöne bizinkiler näme o söýde düşünen oklar. Dünýäwi ýani dünýäwi ösen adam gow maşyny bar. Garajyna aslan näme açarlary zaty tertipli, zatly, nizamly, tertipli. Şoňalyk diýip düşünýär. Hakyky dünýäwi söýde tapylan dünýäwi adam diýilende, ýani dini adam däl. Şunuňmy? Allah anany adam diýmek, dünýä, madda anany diýmek, dünýäwi adam diýmek, kafir adam diýmeklik. Ondan bular näme makalalar ýazyp başladylar. Şunuňmy? İragalyklaryň sebäbi näme? Din. Şunuňmy? Halkyň näme sawatsız bolmaklygyna sebäp näme? Din. Din kimi hanagatlanlar ya? Dinarlary. Din kime zulmet ya? Halka. Şuňalyk näme? Sözler, lozunglar yaratdylar. Ondan bular näme? Ýani küfri, din barada näme eden ters düşünjeleri Ýewropadan, Britaniýa, şeýdip Ýewropaň, Amerikaň, Fransaň daşynda ýaýrap başlady. Şeýdip näme? Musulman ýurtlaryna geldi bular pikiri. Ondan dini terbiýesini görmedik, dinine ösmedik musulmanyň. Öz hal ahwalatlaryna seretdiler. Ýa-da galaklyklaryna seretdiler. Sebäp diýsen, İsa'ň dininiň näme? Dini ütgemekli kabul eden bolsa, Musa'ň dini ütgemekli kabul eden bolsa, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in dini ütgemekli kabul etýär. Şunuňmy? Taýyp, üç dinem ütgemekli kabul etýän eken medenaken, etýän eken. Ene biziň dinimiziň ütgemekligi bilen olaň dininiň ütgemekliginiň tapawudy bar. Olaň dini %100 ütgedi. Emma biziň dinimiz Allah Taala %100 ütgemeklikden näme? Goraýa, sen öýde boýnaly. Şunuňmy? Siziň dininiz kıyamet diniydi. Siziň peýgamberiniz kıyamet peýgamberi. Siziň ummatyňyz kıyamet ummat. Siziň Kur'anyňyz kıyamet näme? Kur'any diýdi. Şoň üçin näme her 100 ýylyň başynda näme diýdi Rasulullah? Öňkü ummatyň peýgamberleriň eden wadyny etjek şu ummatdan alimler dörer diýdi. Taýp öňkü ummatyň peýgamberleri näme etýärdi? Halklar tawhidden daşyp şirke geliberseler, Allah'ın taşlap çöpe gaýdy berseler, Allah Taala o kowmyň içinden näme peýgamberlerin ýylynyň peýgamberlik uratýardy. O peýgamberlere näme çagyrýardylar halklaryny? Täzeden Allah'ın birligine çagyrýardylar. Ýöne peýgamberimiz näme diýär? Ýöne menden soň peýgamber ýok. Ýöne menden soň öňkü ummatlaryň peýgamberleriniň edenini etjek alimler geler diýip düşünýär. Bizim dinimizden bozuljak eken, bozulmakly kabul etjek eken ýöne
her 100 yılla Allah Teala alimler uğradıp yine o din näme täzeletjek eken. Şunuňmy? Şoň üçin näme mujeddit diýerler şol alimlere. Mujeddit diýmek näme? Dini täzeleýän alimler. Şolaň birim kim? Ne şu kitabyny okap oturan alim, Muhammed ibn Abdülvehhab rahimahullah näme etdi? Tawhidi täzeledi, dini täzeledi. Şeýdibem adamlar näme? Dine gaýdyp başlady, ösüp başladylar. Koloniýaň elinden çykyp başladylar. Kafirler bizim tarihimiz bilenakmy? Kafirler bizim tarihimizi bilýär. Kafirler bizim dinimizin häsiýetini bilenakmy? Bilýär. Olar diýe musulmanlaryň dini, hristiýanlaryň, ýewreýlaryň dini ýalyk däl diýe. Musulmanlaryň dinini Allah goramakly boyun aldy diýe. Kafir nerden aldy? Bizim dinimizden aldy, okadylar. Emma musulman bilenak. Näme üçin? Musulman Allah'ın kitabyny okandan Leyli'nin gyzyl kitabyny okandy gowurýar. Şunuňmy? Musulman näme? Allah'ın kitabyny okandan Deyl Karneýin kitabyny okandy gowurýar. Musulman Rasulullah'ın hadislerini okandan näme? Yasama kitaplary, näme? Shakespeare dedi. Beýlekim bir topar näme? Azyny sanasan günäsi kan. Şoňal kafirler tarapyndan näme ýazylan kitaplary okandan gowurdylar. Emma kafir okaýar bizim dinimiz näme üçin? Şu dini ayıracak bolýar. Kafir bilýär şu dinin ayrılmajagyny. Şonda da näme? İhlas emarat diýär. Gaýrat edeýin bir zadyny aýyrsam näme? Bir zadyny aýyraryn. Şeýdip näme? Şeytan on näme? Umytdan gaçyranak. Umytdan gaçma diýär. Şunuňmy? Umytdan gaçma bir zat edersin diýär. Şeýdip näme? İsa Musaň dinini ýumran kafirler şu dine ýumurjak bolýar. Ene bu dinin häsiýeti näme? Ýumurulmakly kabul edenler. Milyon san musulman bolsa 999 tane dinden çıkabilecek öyle biri kalmalı. Şunuňmy? %100 musulman dinden çıkmaya. %100 näme yerin ýüzünden kıyamada çenni musulmansız yerin ýüzü gözüne getirip bolanok. Şunuňmy? Kıyamet kopýansa yerin ýüzü musulmansız gözüne getirip bolanok. Bir adam galýa we Allah şoň bilen ýene täzeden dini näme etdi? Direltdi. Şol alimlara mujeddit diýilýär. Muhammed ibn Abdülvehhab rahimahullah, Ibn Baz, Ibn Usaymin, Şeyh el-Albani, bular hemmesi kim? Mujeddit alimler. Şoňşym şular şu döwürde näme? Ýigrenlerler. Olar Wahhabiler alimler diýerler. Ibn Teymiye, Ibn el-Qayyim rahimahullah hemmesi mujeddit näme? Alimler. Ýene musibat näme? Kafirin bizim dinimizi ýykjatdygynda däl. Olam musibat. Eň uly musibat näme? Bizim musulmanlarymyzyň näme dini bilmeýänligi. Ne? Şunuňmy? Şoň üçin bizim musulmanlarymyzdan näme? Şuat köpçülüklerin musulman. Ödem ötege şuvaydama. Näme? Ağzymy doldurup aýtýan. Ödem ananýan şu diýen adam. Şuat musulmanlaryň näme? %90% näme? Sopy pirler, nadan mollalar tarapyndan ýasalan toslama näme? Dinne ýaşaýarlar. Hakyky Allah Muhammed sallallahu aleyhi we selleme inniren dininde ýaşanaklar. Tayyip, onna %90% musulmanlar belli bir gatlaklar tarafından toslama, yaşama İslam'da yaşap ýörse, o kowum ösermi? Ösmeýär. O kowumyň içine gowluk gelermi? Gowluk gelmeýär. O kowumyň içinde raýatlar adyl ýaşabilermi? Ýaşabilmeýär. Şoň üçin näme şolaň gol astynda ýaşap ýören näme ilmsiz näme adamlaryň içinde dini ýigrenmeklik näme pikiri kabul edildi. Dinler değilse ýigrenmeli, äsgermelilik düşünýär. Näme üçin? Hakykatdan hem o dinlarlary äsgermeliler. Mysal alayyn, garaşsyzlyk allyk dogurdamy? Ova molla diýip çykanlar kim? Tirekkeş. Yalanmy aýdym, hemmemizden bir ýurdun adamsy. Tirekkeş dogurdamy? Aragy çykyp ýören, dogurdamy? Ateist bolan, dogurdamy? Dine daran başly kim? Muratdarry kim bolanyň? Ateist bolan, dinsiz bolan, Allahyň we Rasulunyň Türkmenistan'a düşmanlarını ispiyset dursak birinci adını şo durýar. Ateist. Inni kime başlyk bolup ýör? Dine başlyk bolup ýör. Mufti goýulýan adam we prezident näme diýär? Mufti goýýar. Mufti kim? Allah tarapyndan gurulýan adam. Muftilik derejesini berenler näme diýär prezident? Inni sen zina edäýmegin. Inni aragy çaýmegin, sen muftisin diýär. Näme üçin diýär? Zani arakxor, inni sen mufti diýär. Näme üçin şol adamlar goýýarlar? Arak zawodlar açylýar, tewerek çykýarlar. Türkmen halkynyň dinini saklap oturan inni şolar. Halk ağzda känne pikir etmede garaşlykdan soň bu tirek çekip ýörtdämi? Ya narkoman näme ya bu alqaş näme diýär. Indi näme sakal goýberdi, don geýdi näme düýünçek bilen tewerege gatnady, ýadan jynaba gatnady näme plan molla diýilýär. Ondan näme oglanlar okak gelýär. 10 ýyl, 20 ýyl, 30 ýyl gönümel Qur'anyň aýdyp otýar.
hadisten aydı otur. Ene Resulullah'ın dini şu diye otur. Näme? Plan molla şey dedi diýerler. Biragız diýen o sen plan mollany ýa-ni ödüň daşlap ýördüň, dälmi? Ýa-ni alqaşda. Soň tövbe bir namaza durdy, namazam dursa, elif ba bilen ak. Nädip onu molletýän diýär. Şoň üçin biziň halkymyz din taýdan dünýäwi taýdan ösenok. Näme üçin? Dedim olar ýasama dinine gedip ýör. Taýip dogry din yetmedim bize, yetdi. Bucak açıp kabul ettilermi? Yok. Näme üçin? Dedim o din halkı östürjek. Şununmy? O din hökümeti östürjek. Ýöne näme? O halkyň o hökümetiň ösmekligini näme kommunistler isläne. Şununmy? Şoň üçin o din garaldylar. Şoň üçin musulmanlar pikir etmeli. Haçanna Ýewropa dininiň garşysyna turdy. Olar Allah'ın dininin karşısına turmadılar. Olar bir gatlak tarafından näme? Yasalan toslama dinin karşısına turdular. Şoň üçin näme? Biziň İslam dinimiz o zatlardan. Biziň dinimiz yasama däl, toslama däl. Bir ýurtda toslama dinine gezip beren bolsa musulmanlar näme? Umumy ýeriň ýüzüne hakyky din mi? Gözlen tapyp bilýär. Alhamdulillah. İncil %100 ýetgän bolsa, Tewrat %100 ýetgän bolsa, biziň elimizde Kur'anymyz näme? 1% mütkana, bir götürme mütkana, dinlemeýär, bir harpa mütkana. Şoň üçin näme? Biz Allah'dan dinen, Allah tarapyndan inen we Allah tarapyndan näme? Gorulmakly, boyun alynan näme? Dini o yasama dinler bilen näme? Deňeşdirmeler. Taýyp, şu taýda bir näme? Bir sır bar, gidince sır bar. Olam näme babatynda? Dinler babatynda. Hemme din Allah'ın bolsa doğru. İsa inen dinem Allah'dan inen bolsa. Musa inen dinem Allah'dan bolsa. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme inen dinem Allah'dan bolsa. Näme üçin Allah o dinler goramakly, boyun almakda şu dini goramakly, boyun alýar? Sebäp diýsen näme? Öňkü dinler hemme gowlugy içine jemlendiler, dälmi? Şunuňmy? Öňkü dinler Allah'dan inen din, ýöne öňkü dinler şu dine uyan adamları kanagatlandıryan derecede gowluklar var. Şunuňmy? Hemme gowluk öňkü dinlerde ýokdy. Öňkü dinler hemme taraplayın kamilleşmedikdi. Ve hemme taraplayın dolmadykdy. Näme üçin? Dedim öňkü dinler belli bir adamlara uğradylýardy. Belli bir tire, belli bir ýurda, belli bir näme? Halka uğradylýardy. O şu halky kanagatlandyrjak derecede näme? Hökümü, destury bardy. Emma Muhammed Peygamberimiň näme? Ve o şu kowum gutardymy? Oň dinem gutarmaly, oň hökmen gutarmaly. Şunu. Emma biziň dinimiz goramakly, näme üçin boyun Allah Taala sebäp diýsen bu din Adam ata İslam'dan başlap Peygamberimiz seni dininden içinde näme gowluklar bolsa hemme gowlugy şu dinne jemledi Allah Taala we bir topar gowluklarym boşdy. Şunuňmy? Öňkü dinden hemmesinin gowlugyny şu dine getirdi we ondan aňyrdy. Kän gowluklary goşdy. Şunuňmy? We bundan soň din ýok. Şoň üçin Allah Taala öňkülerini näme goramaklygy boyun almady sebäp diýsen bulardan soň entäk näme bir din uğratjakmy Allah bilýärdi, biz bilemizdik. We o din bulan hemmesiniň näme gowlugyny we bularda tapylmadyk gowluklarym içine aljakdy. Onam Allah Taala entäk bir dini uğratmadyny bilýärdi. Şoň üçin öňkü dinler näme öz eýelerine goýdy. Goran diýdi. Emma bu dini näme üçin eýelerine goýmady? Bu din insanky din. Şunuňmy? Bu din insanky din. Bundan soň din ýok. Bundan soň peýgamber ýok. Öňküler näme üçin Allah eýelerine goýdy? Gora bilmeseler ýene bir peýgamber uğratýardy. Şunuňmy? O peýgambere ýene din uğratýar. Soň näme? Ýerine etbaglary galy peýgamber öldürdi. Näme peýgamberin size getiren Tewraty? Goran diýdi. Şunuň wepaly bolan diniňizde diýdi. Taýp goramaklygy näme üçin boyun almady? Ýene peýgamber geljegini Allah bilip otýar. Emma peýgamberimizden soň näme üçin siz goran dininiz diýmedi. Men goraýan diýdi Allah Taala. Näme üçin? Peýgamberimizden soň peýgamber ýok. Şunuňmy? Ve adamlar näme? Dini goramaklyklaryna güýji ýok adamlar. Şunuňmy? Şoň üçin Allah Taala öz boynuna Qur'any goramaklygy. Ve öz boynuna her 100 ýyldan näme şu dini täzeledjek alimlary näme uğratjany. Şoň üçin biziň näme miýdemez dinimiz, biziň gözel dinimiz ol Ýewropalaryň zabastowka edip aýryp biziň ýyra galaklamyza sebäp bolan din, şu din bilen dine bu Allah'ın din deňelmeýär oglanlar. Şoň şeýle näme biziň musulmanlarymyz gödök ýalňyş ýalar.
Öz dinlerini şolun dinini deňýärler. Biziň dinimiz näme olaň dini ýanak däl. Biziň dinimiz näme hak din, dogry din, edil şoňalak näme biziň hökmümüz näme hak hökm. Hemme gowluk biziň hökmümizde bar. Dogry demokratiýada bardyr bir gowluk. Ene şoň çeşmesem kim? Din şoň çeşmesem. Kommunizmde bardyr bir gowluk. Lenin näçe dini inkar etdi näme şoňam näme gowlugynyň çeşmesi din we gow adamlar. Şunun kapitalizmde de bar bir kısam gowluk. Ýöne şoň gowlugynyň çeşmesi din. Şunuňmy? Allah'dan Allah. Şoň üçin näme Allah'ın hökmünden başga hökm ýok. Inni kimde kimem näme Allah'ın dinini ayırıp, Allah'ın hökmünü ayırıp yerine yasama kanunu getirdi kim bolýar? Tağut bolýar. Kafirňam näme iň ulsy bolýar. Näme yahkumuna bi gayri ma enzelallah. Allah'ın indirmedik zady bilen hökm etýärler. We özlerim näme yed'un dawat ýalar. Hada min al-islah we at-tawfiq bayna an-nas. Şu zat bilen adamlar indi näme düzelip bolýar diýär. Şu hökm bilen düzelip bolýar. Indi diniň hökmünden düzelip bolanok diýär. Biz näme diýäsdik? Yalan diýäsdik adamlar. Adamlar diňe Allah'ın kitaby bilen düzelip bolýar. Adamlar diňe näme Allah'ın kitaby bilen boýnadyp bolýar. Başga zat bilen boýnadyp bolanok. Şoň üçin näme umumy prezidentler näme bir kemkärte gelýän ýerler we olam raýatlaryny şeýdi penjelerine saklaslar gelýärler. Ve hemme raýatlaryna özlerini söýdiresler gelýärler. Ve hemme raýatlaryna näme diýenlerini etdiresler gelýärler. We raýatyň hemmesi milise, kamset, içeri daşary işler bolmasyndanam özleri näme jenaýete barma diýerler. Şeýle bir gowy näme terbiýede bolmaklaryny isleýärler. Näme? Ýöne näme bilen isleýärler? Olaň islegini kanagatlandyr bilmejek hökm bilen isleýärler. Yekece çäre başalar. Olam Allah'ın kitaby. Allah'ın Kur'an'ına gelse vallahi şu prezidentlik isteyen adı bolýar. Bir prezident Allah'ın hökmüne gelse ve dinin hökmü bilen raýatyny saklap başlasa, istese istemez hemme raýat şonu söýýär. Ve eýem ol maňa boyun bolun diýmese de şu raýatyň näme uýýan kitaby şu raýata näme diýär. Şuna boyun bolun diýär. Men garşyma çykan öllürim diýmese de şu prezident şu din näme diýär. Prezidentiňiz Kur'an hadisden ýöreýärmi? Şoň garşysynda çykanyň kimdigine seretmesinden başyny kakyn diýär. Eň ulu alim diýilýän adam nebsine näme eýeri bilmedik bol. Prezidente garşy çykjak bolsa şu diýin näme diýär? Kesin kellesin diýär. Prezidentden näme şu kellesini kesmeliýän karar gerek gel. Diniň öňde karar berýär. Şunuňmy? Başyňyz bir imama dik bolsa, şu imamam biz bilen dininden saklap berse, kim garşysyna çykdyn, on kimdigine seretmän diýär. Näme? Fadribu unuqahu kainan man kan. Kim bolsa näme başyny kakyn diýär. Şu diniň öňde näme prezidentine hyýanet etmedi. Şu diniň öňde näme diýär. Halkyň näme malyny elurmo diýär. Şu din näme diýär, şu hökm. İşine wepaly bol 9-da başlayan bolsa 10-na barma diýär. Şunuňmy? Hyýanet etme wezipeňi aýlygyň halalla diýär. Şunuňmy? Prezident görmese de, hökümet görmese de Allah görüpdir. Goňşyň malyny ogurlama diýär. Hakykatda näme şu prezidentler isleýän wagtlaryny talap etmek näme hakykatdan isleýän wagtlaryny ýetetler gelýän bolsa Kur'an, hadis ondan başga çäre ýok. Emma bundan başga ýöreýän hökümler diňe isleýän wagtlaryň tersine iterýär. Şunuňmy? Boyun edese gelýär zulüm bilen. Kim zulmü kabul etýär? Boyun bolmaýar. Şunu. Ýa-da galyk düşünjeler bilen halkyny öňe öwdirese gelýär. Ýa-da galyklar sen näçe öňe öwdirjek bolsaň ýa-da gaýtarýar. Kommunizm şu näçeni görüp otýar. Amerika, Avrupa demokrasiýany öňe kanun edip aldy. Öňe gitdi, gitmedimi? Öňe gitdi. Orslar, Hytaýlar nämen kabul etdi? Kommunizm kabul etdi. Onnaş respublika nämen kabul etdi? Kommunizm kabul etdi. Öňe gitdim, ýa-da galdy. Ýa-da galdy. Şu wagtlar näme hakyky şu kommunizm öňe giderýär. Şoň üçin hem kommunizm kabul etdiler. Görüp otýarsa ýa-da galdy. Dogry däme? Emma näme öňe gitjek bolsa din almaly. Başga hiç çäresi ýok. Indi şaýda näme bir sorak, şuň soragyna jogap berse, bir sorak berse. Din öňe giderýär. Din öňe giderýär diýen dogry däme? Bir kiçirägem bolsa bir mysal barmy din tutup öňe giden ýurtlaryň üçin ne diýse? Mysal berbilýärmi? Niran berbilýär? Saudiýany görüň oglanlar. Dünýäde iň birinji ösýän paýtaht Riyad, Saudiýanyň paýtahty. Saudiýanyň paýtahty ýalyk ösýän paýtaht ýok. Saudiýany dikelden kim? Mollalar dikeldi Saudiýany. Şunu mene molla diýilse bizinkiler ýalyk.
O kirli porsap yoran alamsız trekkeş narkoman o mollalar godonusum da. Molla demek aslında muallim sözünden gelip çıkan. Düşündün mü? Molla demek näme? Muallim, hakiki dini öwreden alimler tarafından dikeldileniyor. Kim şu? Muhammed ibn Abdülvehhab dikeldi Saudi halkını. Saudi hükümetinin dikelden Muhammed Abdülvehhab, şu Müslümanlar tarafından näme? Yigrenlerlik yorulan adam, yilla adamdan milyonlap haca gitgen yurdun dikelden Muhammed Abdülvehhab. Enne adamlar düşünmeli. Nämede sır nämedeken şu adamı yigrenmeklikte. Eýem kafirler Müslümanın yekece alimi ha Allah bilini bağlasa ve Rabbinin kitabı bilen yörese ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sünnet bilen yörese yekece alim nämede biljekligine göz yetirdi kafirler. Yurt dikeldi biljegine näme göz yetirdiler. Ve ödem näýli yurt? La görün, en ösen yurt, tuvaletine çenne näme? Kansener var, bizim ösen yennemiz öyüne kansener dakıblana. Allah'ın öyünü Kâbe'ni östürdü. Medine var, kaydasın gelene. Saudiya var, adamlar şeyle bir gova adamlar, şeyle bir cemaat, hakiki Müslümandan näme ahlakını gorkodayan adamlar. Yani Kâbe adamlar barıp Hindistan'dan ya Bangladeş'ten, Oğan'dan gelen edepsiz adamlar görüp Araplar der. Ya olur Arap'ta, olur gelmişekler. Araplan terbiyetsinden ütköden şolor. Kafirler nämetler gördüler, yekece Müslümanın alimi hakikatte dinden yapışanlar. Nämedi biljeken? İmperiya kurup biljeken. Şoň üçin nämetdiler? Bular ölçerdiler. Bungalyk bir däl 10 dörese näýli boljak İslam dünýäsi. 100 dörese näýli boljak. 1000 dörese näýli boljak. Bir şeýtyan bolsa 100 dörese näýli boljak. Oturdular, pikir etdiler. Nämetmeli? Bu adamyny garalamalydylar. Qaralacak bolsaňam näme? Halkyň ejiz zamarına näme? Basmaly. Halkyňam şu wagt ejiz zamar näme? Allah parazlykda däl, gawr parazlykda. Düşündiňmi? Halkyňam ejiz zady näme? Allah parazlykda däl, weli parazlykda. Näme diýmeli? Ol peýgamber söýenok diýdiler. Düşündiňmi? Muhammed Abdülvehhab diýen bir Wahhabi döredi, ewliya pirler ýigrenýär diýdiler. Düşündiňmi? Halk näme bidgata ýugurlylar. Şeýdibem sünnet gitti, bidgat geldi. Şoň şüwem näme Wahhabiler amin diýerler diýdiler. Biziň halkymyz näme düýbünden ýitirdiler amin sünnetini. Düşündiňmi? 3-7 din mol hakykatda bidgat. Düşündiňmi? Bidgatdan alhamdulillah biziň nadan ateistlerden belli şoň bidgatdygyny. Niýasyň telewizorda näme diýdi? Saudiýa gidemde alimlerden soradym 3-7 barada diýdi. Näme diýipdir alimler? Dinden nälikdirler. Niýasyň özü dinden däleken adamlar men özüm soradym diýdi. Ene prezident adam näme? Siyasat saklamaly bolýar. Siyasat gurrumuny näme etdi? Etýän etmeýäni, etmeýänem etýäne degmesin diýdi. Hatta Türkmen metbuat tarapyndan çap edilen kitapda näme diýip ýazyk? Türkmeniň gadymy gelýän däpde surlary. Türkmen İslam'a girmediňiň o paraz bolan. Türkmen İslam'a girmediňiň şaman bolan, kafir bolan. Şu kafir dininden galan näme edim gılım diýdiler. Türkmeniň öz içinde ýazyldy. Öz içinde hökümet tarapyndan näme gol çekilip, çap edilip 5 milyon halkyň näme el ýeterne berilen kitap. Halk okuýar şonda da aýdyp otýar. Näme diýer? Müftülük tarapyndan gol çekilen. Türkmen näme dinim İslam, Rabbim Allah, Peygamber Muhammed diýmediňiň. O da Hudaý diýen, şöbe Hudaý diýen, ot parad bolan, şaman bolan, mecus bolan. Şu dininden näme 3-7 diýen näme küfürlen adaty bolan. Soň İslam'a giren soň näme etdi? İslam düşmanlary Türkmeniň içinde dinsizligini, ilimsizligini näme fırsatdan peýdalandy. İslamdan öňki näme kafir adatlaryny täden getirip goşdylar. Näme dine goşdylar. Dininize badidiler. Nadan halkam bilmän näme dinine badyr etdiler. Şu dinne ýok diýenem näme diýerler? Ataba edilip berlen, zada o diýerler. Ataba bir misal berýär. Garaşlyklardan bir bidgat çykdy ölüň ýerinden edilýär. Olar näme? 100 günlük. Garaşlykdan 100 günlük edilýärmi? Garaşlykdan 100 günlük edilýär. 91-nji ýyldan soňra 100 günlük goşuldy. Ine 100 günlüğün taryhyna näçe ýyl geçdi şu wagt? 21 ýyl geçdi, dogry dämi? Şu nesil ölür, ikinci nesilem 100 günlük edermi etmez? Eder. İkinci nesilin içinde biri 100 günlüğün dinine ýokdugyny bilip, 100 günlük bidgat eken o dinine ýok ekenligi. Şu nesilin jogaby näme bolýar?
O ata-baba edip gelmeyen zada o diye. Bilen ata-baba edip gelmeyen diye fikir ettiye. Şu ata-baba İslam'a gireni ver badır ötüye. Şu ata-baban kavul edip gelen dinin ne vardır ötüye. Yo ata-baban eden vatta. 50 yıl, 100 yıl, 200 yıl, 300 yıl ya 400 bundan koşulan bid'atlar. Ata-baba edilen zattal o zatlar. Şeydi ben näme dini öğrenler yani. Şeydi ben näme alimleri öğrenler yani. Şeydi ben näme ana bir topar adam şu Muhammed ibn Abdülvehhab rahimahullah kitabından, ilminden näme mahrum, peydalından akla näme Vehhabi değilse kaçmalılar ötüyorlar. Dinlemeler, zade oy diyorlar. Doğumlarım yok, gayratlarım yok, akıllarım yok. Bir müşrik näme Mekke'ye geldim diye. Mekke'ye geldim on Mekke müşrikler näme dediler diye. Muhammed deyip biri vardır. Dinleymen, dinlesen näme zadilaya ata-baban dininden qaytarya dediler. Şu derecede korkudular, şu derecede korkudular. On iki kulağıma pağıta salıp tavaf ettim diye görüyorum. Yakın kapını. İki kulağıma pağıta saldım diye birden estem zadile naymayın diye. Ondan tavafta aylanıp görkem fikir ettim diye. Öyle o tiresinin hanı olan. Öyle bir edebiyattan zaten baş çıkan, koşkulat gelen. Näme aklını ulanıyor. Men bir han adam ol dedim diye öldüm öyle. Namus et yani şu korkakluğunu. Men bir han adam ol dedim diye. Şununla. Bu öldüm näme koşkudan, edebiyattan zaten başım çıkıyor. Bu barayın dinleyin, yanlışı da düzödeyin. Ya da näme ağza kana näme çüfleyen emek. Ay bir cınnan var dedim o çüfleyin dedim diye. Gön kulaklamın pahtasından da bir yerinden sordum Muhammed diýilýän nerede dedim. Ya salgı verdiler. Barsam näme Muhammed peygamber oturanken Aleyhissalatu vesselam sen näme çağıryan sen şeyle diýerler eşten atlamak diye. Sonra Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem istadım diye innel hamdelillahi nahmeduhu şundan masdiye. Tamam wagt etdi onu yan oturup näme diye. Vallahi diye. Şahiran men diye şahiran gördüm diye. Goşgam estim, goşgam yazdım diye. Öyle sen diýenlerden adamın sözü däl, yankı diýenlerden. O şahirin ağzından çıkacak sözlerden onu ütköşük maniler var. Sen kim diye. Sonra Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem men peygamber diye. Allah sen näme bilen uğratdy diye. Ondan peygamberimiz näme dinini düşündürýär şuň bilen. Taýip şuňa kabul eden zat barmy seni? Şu dagwatyny kabul eden zat barmy diýen näme? İkisini görkedi. Ebu Bekir bilen Bilal eken. Şu näme şu iyi bilen şu gulu ýerdi diye başga takireni ýok diye. Näme hakyny bilip kabul etdi. Ondan ýanky çykyp näme diye adamlar o bir peygamber adam eken ara diye. Diýenler dogry kere näme şunu gorkup näme gördüňiz diýen. Kenem zadylatdyr o diýdiler. Şoň üçin şu adamdan soň musulman bolýar, kam sahaba bolýar. Şu adamdan görürler mi bizim akıllı adamlar mı? Köpüsü sevdegar, baý adamlar. Dogumuma milyonluk sevda giri bilýärler. Ýöne oturup näme Allah'ın dinini dinlemeni gayratları yok. Bir saat otur Vehhabi näme çağırya dinle. İnşallah senem Vehhabi bolýan. Şununmy? Olan aýtmagyna görä emma hakykatda senem musulman bolýan. Şununmy? Milyonluk sevda gözünüm ya şeyle gözsüz. Şununmy? Şeyler pehliwanlar var. Niragide yemilyanka bilen çıkacak diýsen ondan yemilyankan näme o? Kaptanla başyny goşdy diýär. Şununmy? Şoňalyk dogmuma emma oturaw dinle ine Vehhabiler näme diýär. Siz töhmede ananyp görmän. Hakikat şu diýen bolan gorkya. Şununmy? Gorkmalar, dogmy bolmaly. Şununmy? Sen hökümet edara, gaýsy pu dogmy işläýär. Komitet bol, kimem bol. O edarana çokun, no sen Allah'a çokun. Bırak dinle çağır Vehhabi'den kimni alımlı sayan gelli. Çağır. Näme çağırýan kardeş diýip. Bizem musulman diýip. Siz barda şuňalyk gurrumlar geldi diýip. Näme çağırýan? Dinle bu gayratyň çatsyn dinlemeni. Dogrymy? Almany kabul etsen o. Emma näme? Müşrikler halkyny näme? Gorkak edip ýetişdirýärler. Musulmanlar näme? Halkyny dogumly edip ýetişdirýärler. Näme üçin? Dedim Allah özüne iman edenlere hem arkaynlığı vada veriyor ve baylığı vada veriyor. Ama şeytan näme özüne itaat edenlere garipliği vada veriyor ve korkaklığı vada veriyor. Siz şeytana itaat etseniz Allah näme diyor? Şeytan sizi garipliği, korkaklığı iterer diye. Allah bana iman etseniz Allah size arkaynlığı, salamatlığı, cenneti, bolluğu, erkinliği vada veriyor diye. Tayyip. Şu an bizim halkımızda iyi şüdünlü. Hakyky şeytanyň wadasyna çykyp otyr. Gariplikden aňaryk garipliga gitýärler. Yalanmyçyn? Gönlünden ykdysadyet dökülýär. Hökümetiň ykdysadyny gözüňe tutmak, halkyň kyn gözüňe tutýan. Gönlünden hökümet diýen ykdysadyet galmady. Beýdem ykdysadyet güýçlüleri diýme. Ykdysadyet ýok. Ýa-da halkyň bolmady diýene bir kel toklusy bar, bir kysam jüýjesi bar, togugy ondan hem galyp barýar. Düşündiňmi?
Öňler eden onna 20 milyon näme gowurdaksız öý bolmazdy. Inne haýsaýda gowurdak bar. Ýok, öňler gülen bolardylar, orslar näme sırnyýyklygyndan ýaňa eti gramlap alýarlar diýerler. Inne bizim türkmenlerimiz gramlap almanyda ýagda ýok. Öňler gülen bolardylar näme özbekler ýallyk näme bir-birine ýykylýarlar diýerler. Inne biziňkiler özbekçede ýok. Özbekçede ýok. Mene gutaryn bir papaýasy gördiler näme Allah çokundan ýalyk çokunýarlar. Gorkak bolurlar. Merdanlykda, mertlikde, tarihte bir milletin ady agdalsa ya Arabynky ya Türkmeniňki birinji agdalmaly. Üçüncü spisekde näme ýok Türkmeniňki. Ya Türkmen birinji bolmaly ya da Türkmen ikinji bolmaly. Şunun Arap öňe düşdi, iç garaşylygy ýok. Jezahumullah. Arabyň dogumuna inşallah yetmersem. Haçan yeter Arabyň dogumuna? Haçan Arabyň din tutuşarak din tutsa. Onda ne belki geçersem geçtigen bir wagtlar. Ýöne inne hiç kimse de ýok. Inne bizning dogumyzda hiç kimse de ýok. Näme üçin? Şeytana çokunýarlar. Şunuňmy? Näme üçin? Şeytana ibadet etýärler. Näme üçin? Rahmana garşy çykýarlar. Allah'ın dininin, Allah'ın gullarynyň garşysyna näme urşuglan etýärler. Inne kime dikdi ýa durmuşlar kime ýetdi? Garip bolurlar, gorkak bolurlar, şu derece etdiler näme? Itiýärler o. Şu derece etdiler sallatlar aşlygynyň itiýe. Onundan arda gariplik barmy? Hemmesen bilýän näme itin haramdygyny. Itiýärler, ýylan ýýärler, näde bar haram zatlary ýýärler. Biriniň ýüzüne gelem, "O şuň diýenem dogry diýmene ýagdaýlary ýok şuň." Sen öňde otursa yüzüňi sen diýen badyň näme dogry ýa, senki dogry diýe. İl beýle köpçüligiň ýanyna barsa näme aýşadar şeýler äkde diýe. Dogumyň çatsyn, o dogry aýtýarady. Dogryny dogry bilindi, nämeden gorkýan, hakdan gorkýanmy diýe. Şunuň me şoň üçin näme şeytan ýylýanlar adamy näme diýe? Gorkaklygy iterýär, kafirligi iterýär. Şeytan ýylýanlar näme? Garipligi iterýär, kesellere iterýär, erwe saatlara iterýär. Şoň üçin näme ýydymy da gaýtýar. Kim prezident bolsun, raýat bolsun, sewdagar bolsun, öz sewdasynda galjak bolsun, öz ýetjek bolsun dine gelsin. Hemme zadyň çödügüdi dinne bar. Hemme zadyň bereketi näme dinne bar. Şoň üçin näme adamlaryň arasynda näme bilen zötüp bolýan eken dine ütgemedik dogry İslam dini bilen. Allah'ın Kur'an'ı bilen, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünneti bilen näme ütgedip bolýan eken. Allah Teala näme diýe Nisa surasının 64-62 ayetlerini فَكَيْفَ إِذَا أَصَابَتْكُمْ مُصِيبَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيكُمْ ثُمَّ جَاءُوكَ يَحْلِفُونَ بِاللَّهِ إِنْ أَرَدْنَا إِلَّا إِحْسَانًا وَتَوْفِيقًا أُولَئِكَ الَّذِينَ يَعْلَمُ اللَّهُ مَا فِي قُلُوبِهِمْ فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ وَعِظْهُمْ وَقُلْ لَهُمْ فِي أَنفُسِهِمْ قَوْلًا بَلِيغًا وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ رَسُولٍ إِلَّا لِيُطَاعَ بِإِذْنِ اللَّهِ وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللَّهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُوا اللَّهَ تَوَّابًا رَحِيمًا. Näme diye فَكَيْفَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ Näyle var diye onlara bir musibet indi diye. Yani Muhammed ümmetine bir musibet indi diye. Bima qaddamat eydihim musibetem Allah Teala näme sebäpden indirýär? Öz eden zatlarymyz sebäbinden. Musibet inen Allah tarapyndan Allah bize zulmeden üçin. Hatta biz özümüze zulmedenimiz üçin. Biz näme Allah'ın garşysyna tagatlar bilen çykmaň deregine Allah'ın garşysyna günäler bilen çykanymyz üçin Allah bize näme rahmet edip musibet indirýär. Musibet aslında rahmet. Açanna bir adamın başına musibet inse, ana onu Allah'ın niyatlap näme toba aýtýar. Şoň üçin bir adam näme bir öýe borarsın, baýsy näme bir namaz. Musibet ýene ejez qaqat ýene içinde namazda durýanlar tapylýar. Şunuň musibet näme bolup ýene şu öýe şeýle seredäýmän musibet gowdal emma näme sebäbi näme hayır, rahmet. Allah Teala näme musibet ýene näme bize rahmeden üçin uğratýar. Yani adamdan bilen için rahmet, bilmediği için näme musibet. Tayyip näme sebäpden inen eken musibet? Bizim öz elimiz bilen eden günahlarımız sebäpli. Summa ja'uka yahlifuna billah. Soňra näme olaň başyna bir musibet inen soňra gelerler sen ýanyňa diýär. Muhammed Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar. Öňem yahlifun qasam içerler, and içerler diýär billahi Allah'dan. In aradna illa ihsanan ve tawfiqan. Yani biz hayır istedik. Biz gowluk istedik diýerler diýär. Tayyip. Olar öz ara bir karar aldylar.
Şu kararlara näme iterdi? Başlarına musibet inmeklige iterdi. Şununmu? Özlerim soň näme ýalňyşanlyklaryny bildiler. Allah we Rasulü ýanlaryna gezip berke peýgamberden soraman özleri şo näme bir karar alyp ýalňyşdylar. Şo ýalňyşanlar şunu musibet inen soňlar näme Allah we Rasulüniň ýanyna gelip näme ağlap kasam içip and içip ya Resulallah biz näme ihsan tawfiq istedik. Hayır istedik bolýan näme musibet inen. Allah Taala näme diýjek bolýar şu taýda? Şu aýaty näme şunu getiripdir? Yani Peygamberimiň döwründäki ýalňyşanlaram özleri şu hökm desturlar çykaryp Allah'ın Kur'an ýanlaryna ka, Peygamber ýanlaryna ka şuňa gaýtman özleri şu bir näme mesele çözdüler. Mesele çözenlerine näme niýetleri bardy? Gowluk bardy. Şu biziň meselemiz inşallah bir ýalňyş bolup durmaz, musibet inip durmaz diýdiler. Ýöne musibet inişler. Ulaikellezine ya'lemullahu ma fi kulubihim fa'rid anhum. Näme? Olar näme? Allah olaň yüreklerini bilip otyr diýär. Şunu. Olar musibet inen soňlar gelip tawba etdiler. Ya musibet inmedik bolsa olar gitjekdiler şu düzgünlerine. Şunu. Şu wagt Türkmen halkam näme? Durmaly ýerine duranok. Şunu. Şu wagt geldi biziň halkymyza da tawba etmäne. Wagt geldi tawhide gelmäne. Wagt geldi şirkden gaýtmana. Wagt geldi zinadan saklanmaklaryna, arakdan saklanmaklyklaryna, süýtgorlukdan saklanmaklyklaryna. Wagt geldi ayallara näme utanç hayaly bolmaklyklaryna, öýlerine girmekliklerine. Wagt geldi erkeklerimize näme namys etmekliklerine, ayallaryny gyýyzlaryny gizlemekligine. Ýöne bular näme wagt gelenek we näme diýip pikir etýärler, şu wagtky özlerini alyp barýandy dugunlaryny. Biz gowluga barýas, biz gowluk etýär. Şunuňmy? Altyn asra barýas diýip pikir etýärler. Dogry dämi? Taýp, haçan bilerler özlerini ýalňyşanlygyny. Haçanna ayaklarynyň aşagyndan ýerler titräberse, asmandan Allah Taala'nın gazaby inip, näme? Daşlar ini berse, şunuňmy? Suwlar çekilip, bereketler gidip, ağaç, kösünç, gyrlyp başlasalar, ondan näme dip başlarlar? Biz ýalňyşypdyr, towa gelerler, şunuňmy? Namaza gelerler, ýöne näme? Biraç giýjirek bolar. O namaza gelen, o towa gelenler inşallah Allah näme towalaryny kabul eder. Ýöne musibet gelmedinden öýleden zatlarynyň näme? Gowdur öýdüp dine garşy gidenler kapyrlykda öldüler. Şunuňmy? Ana ol erbe. Şunuň şoň üçin Türkmenistany ýer titrede. Yer titremedinden öň Türkmeniň ýani oňalyk taryhda ýeten derejesi ýok diýip fesatlykda. Gyýylar mini ýup goly ederken. Saçlary çödük, şeýle bir zina ötüpdir. Şeýle bir deýýuslyk, dinsizlik ötüpdir. Ýani Türkmeniň taryhynda ýeten ýeri ýok diýip. Näme etdi Allah Taala? Yer titredi. Näçinji ýyllar? 48-iň titreýän ýeri ýene titräbilýär. Şunuňmy? Yer titräýänden soň eline künnük alan gatykän boldy. Goran adamlar aýtýar. Kän adam namaza minni diýär. Şunuň. Köp adam towa etdi diýär. Ey janlygyň öňgelä. Hökman Allah Taala'nın yumrugyny iýen soň ondan gelmelmi? Öňkü ummatlara Allah Taala azap berdi. Pikir etmeli o Türkmen halky. Ene Türkmen halky näme üçin pikir edene? Ýewreýler baş bolup ýör. Şunuňmy? Ýewreýler öz arzularyna salýar bolar. Ýewreýler näme diýdi? Nahnu ebnaullahi we ahibbauhu diýdiler. Biz Allah'ın oğulları, biz Allah'ın söýgülleri. Allah bizi oda salmaýar diýdiler. Salayda da ýewreý näme diýe? 40 gün ýanar. Ýewreýleň düşünjesinde ýewreý adam 40 günden artyk ýany bilmeýär. Olam salany. Kim salynsa 40 gün ýanar, 40 günden artyk ýananak diýdiler. Şoň üçin biziňkiler näme siz ewliýaň oğullary, siz pirleň oğullary, şunuň siz Muhammed ummat edeňiz ediberin. Siz näme şefaatçylaryňyz taýin, siziň wesiletçileriniz taýin. Ölseňiz de näme istegdim siz cenneti dip şu zada allaýarlar şunuňmy? Ýöne Allah'ın azaby inen soň ondan olar biler ewliýalarynyň pirleriň näme kömek bermedigini. Allah gazabyna tutsa hiç kimin Allah'ın gazabyny gaýtarmajan bilerler. Şoň üçin ýewreýlere haçanla Peygamberimiz sallallahu iman edin, Allah'ın dowdahy wadiýende näme diýdiler? Nahnu ebnaullahi we ahibbahu diýdiler. Bizde dowda gorkma diýdiler. Biz Allah'ın oğullary we söýgülleri diýdiler. Şonu Allah Taala näme diýdi Peygamberine? Kul felima yu'azzibuhumullahu bi zunubihim. Ayt olara, näme üçin onda Allah size günah edeňizde azap berýär diýip aýtdy diýerler. Biz hakykatan Allah'ın oğulları, söýgülleri bolýarmysyňyz? Ey jehitler, näme üçin onda siz günah edeňizde Allah azap berýär? Bu hakykatan siz men oğullarymyz bolýan bolsaňyz, näme üçin onda men Peygamberimize siziň garşyňyzda jihad etmekligi,
sizi öldürüp, sizi gul edip, kıyırlaňyzy gyrnak edip, mallaňyzy olja etmeklik buyurdum. Öňüňizde peýgamber sizi islama çağırýar, gelmeseňiz, sizden garşyňda jihad etýär, sizi öldürýär. Ogullary bolýamasaňyz, näme üçin peýgamber bu zatlar buyurdy diýe. Şunuňmy? Şoň üçin näme halka wagt geldi toba etmäne. Toba etjek bolsa wagty. Allah Taala näme yer titräm soň, rızkal götürüp, azaplar görülmedik, eşitilmedik. Keteller gelen soň näme? Giç bolýar. Şunuňmy? Giç bolýar. Şoň üçin hiçden giç ýaşy innem bolsa näme? Toba gelmeli. Şuna sen Allah'ın dinine düşmançılık edelim olsa, inne Allah'ın dinine düşmançılık etmeliler. Allah'ın kullarına düşmançılık etmeliler. Tevhide gelmeli. Köp hudaýlykdan saplanmaly. Bir Allah çokunmaly. Tayyib. Näme diýe? Ma fi kulubihim. Ulaika allazina ya'lamu Allahu ma fi